Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Recep ayı barada käbir gurrunlar ýaýra diýalar. Şol gurrunlaryň arasynda dogrusan bar, dogru bolmaýanam bar. Şu dersimizde şo barada käbir zatlar bellep geçelin. Birinji bilen aýtmaly zat Hijri ýyl hasaby boýunça 12 sany aý we şol 12 aýyň 4 aýyna haram aýlar diýip aýdylýar. Olar Zulqa'da, Zulhicce we Muharram we Recep. Bu 4 aý musulman dogunlar haram aýlar diýilmeginiň sebäbi bu aýlaryň hormaty syla uly bolanlygy üçin bu aýlarda söwüşmek haram edilipdir. Şol sebäpli hem bu 4 aýa haram aýlar diýip adlandyrylýar. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bu aýlar barada Sahih Buhari we Sahih Muslim hadis kitaplarynda gelen hadisinde السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم والرجب مضر الذي بين جمادى والشعبان يل 12 aydır. Olardan 4 tanesi haram aylardır. 3'ü iyiliğinedir. Zulqa'da, Zulhicce ve Muharram. 4'üncüsü olsa Cumada Sani bilen Şaban'ın arasındaki Recep ayıdır diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek nämekin musulmanlar onlar Hicri yıl hasabının 12 ayından 4'üsünü haram aylar diýip aýdylýar we olara näme üçin haram aýlar diýilýändigini hem aýtdyk. Başga bir bellemeler musulmanlar onlar ýerleriň içinde Mekke, Medine, Aksa ýaly faziletli, hormatly, üstün ýerleriň bolşy ýaly musulmanlar onlar wagtlaryň içinde de faziletli, sogaply, hormatly günler, aýlar, gijeler bar. Mysal üçin Ramazan aýy, Kadr gijesi, Juma güni. Ine şol faziletli we ähmiýetli we sogaply kadryny bilmeli aýlarymyzdan biri hem şu 4 san haram aýyň biri bolan şu Recep ayı. Şu wagt başladyk. Recep ayının başında biz. Şol haram aydan biri. Ve şol Recep ayının biz näme etmeli musulmanlar onlar kadryny bilmeli. Edilýän ki Mekke, Medine, Aksa ýaly mukaddas ýerleri gidemizde özümizden äýl üns berýäs, hereketlerimizden äýl üns berýäs, beter dikkat edýäs, ýalňyş hereketler etmäliň diýip. Edil şonuň ýaly musulmanlar onlar şol ähmiýetli, faziletli aýlary, günleri, gijeleri giremizde beter özümizde dikkatli bolmaly. Näme üçin? Bu günlerde, bu aýlarda ediljek sogaplar esse köp bolşýaly. Bu aýlarda, bu gijelerde, bu günlerde bu aýlaryň, günleriň, gijelerin syla hormatyna garşy bir ters hereket etsek, günah iş etsek, günah hem agyr bolýar musulman dogunlar. Şonuň üçin näme beter öz hereketimize bu aýlarda dikkat etmeli. We umumunda 4 aýlaryň hem 4 san haram aýyň hemmesinde we hususan men şu wagt bosagasynda duran aýymyz Recep aýy. Näme etmeli musulman dogunlar köpürek ýaxşy amallar etmeli, artdyrmaly. 5 wagt namazdan daşgary goşmaça nefil namazlar 4-nji günler agz beklemek, aýdan 3 gün agz beklemek ýaly umuman agz beklemegi köpeltmeli. Kur'any köp okumaly, Allah Taala zikir etmeli, sadaka bermeli, ýaxşy amallarymyzy şol aýda köpeltmeli. Goýa Ramazan aýyny taýinlik hukmunda. Recep aýy, soňdan Şaban aýy gelýär, soňdan Ramazan aýy gelýär. Şu orunçda musulman doganlar biz Recep aýynyň kadryny bilip köpürek ýaxşy amallar etmäge çalışmaly. Recep aýyna gaflatda bolmalar, şol fırsaty elden gidirmeler musulman doganlar. Başga bir bellemeli zat bolsa musulmanlar onlar şu Recep aýy barada ýaýradylýan we toslama hadislara esaslanyp aýdylýan käbir bidgatlar bar. Dogry, bu aýda ýaxşy amallar etmeli, ýan gaýdyşymyz ýaly beter gaýrat etmeli, ihlasly bolmaly, emma sünnetde gorkadylan we öwredilen zatlar etmeli. Sogap kazanjak diýip asly bamy, ýokmy, dogry hadise esaslanýarmy ýa toslama hadise esaslanýarmy hiç birine seretmän her eşden zadyň edip ýörmeli däl. Gynansak da şu wagt şol aýa degişli käbir zatlar ýaýradylýar we ýaýradýanam ýene de özüni ahun, alim plan dip tanadýan kişiler tarapyndan ýaýradylýar. Mysal üçin şolardan biri musulmanlar onlar regaib namazy diýerler. Regaib namazy. O näme Recep aýynyň ilkinji juma agşamy diýe şowuna agz beklemeli. Şowunyň agşamam, ýani hepdeniň jumaň bir güni öňýäni 4-nji güni bolýar. Şowuna agz beklemeli we şowunyň agşamam, ýani juma gününiň agşam hasaplanýar. Agşam bilen ýatsa aralygynda 12 rekat namaz kılmaly diýerler. We şunu ýaýradýarlar internetde we hatda käbirler wagt edip ýaýradýar. Hawa musulmanlar onlar. Ine şul ahli sünnetin köne ulemalary kitaplarına bellep geçipdirler. Şul namaz bidgat namaz, toslama hadise esaslanyp ýaýradylan gurrun. Toslama hadise esaslanyp ýaýradylan gurrun. Mysal üçin bunyň toslamadygyny, bid'atdygyny, erbet zatdygyny aýdýan alimlerden mysal bersek, İmam Nevevi rahimahullah bu barada aýdyp geçýär. Mecmu' diýilýän kitabynda diýär: "Salatul ma'rufatu bi salatir ragaib ve hiye 12 rak'a tusalli beynel maghrib ve'l işa'i
الليلة أول جمعة في الرجب وصلاة الليلة نصف الشعبان 100 ركعة وهاتان الصلاتان بدعتان منكران قبيحتان ولا يعتر بذكرهما في كتاب قوت القلوب إحياء علوم الدين. ديا إمام نووي رحمه الله رجب آينن إلكن جمعة أغشامي يثبلن أغشام بلن يثأر لغن قلنيان ورغايب نماذب آتلن نرليان نماذية وشعبان آينن ونماشنا قلنيان يذركات لك نماذية بل إك نماذية بدعتاني إكثانية بدعت تردية منكراني منكردر قبيحتاني إربت تردية إكثم إربت منكر بدعت ترديب أيديا وثون دوام ديا ينكفنا بلور بارد ديا قوت القلوب وإحياء علوم الدين يا الكتاب لرده أيدل جيش المكلجي ثاني علت مثنية ويدعو الكتاب لرده ديا ولا بالحديث المذكور فيهما فإن كل ذلك باطل وين الكتاب لرده بنا مازلر بارده أيدل جيش اليان كاور حديثلر ثاني علت مثنية چونك أول حديثلر باطل لرديه توصلما درديه يعني حديث تيب أيدل يا إما نامه دور حديث دال صحيح حديثلر دال توصلما حديثلر ديه وننصن دوام ديا كاور إماملرن ببارده ثواب مقاديب وهو استحباب يعني مستحب قرب ديا يدن ذاتلر هم ثاني علت مثنية بقالت ترديه خطادر يالمشترديب أيديه وننصن ديا أبو محمد عبد الرحمن بن إسماعيل المقدسي ديا بل كبدعت ديا إبطال اتموچون إنكار اتموچون برقو كتاب يذ ديا الله رحمة الثنيب ثم أنو نعم شيء بصالغ وريا أنا مسلمان نغنر أهل سنة والإماملرن إمام نووي رحمه الله شنا ماذن بدعت تغني إرفت بدعت تغني منكر بدعت تغني وباطل حديث أثاث لنيان نغني إحياء علوم الدين قوت القلوب بالكتاب لرد أيد المقلغي كاور إماملرن ثواب مقادب يدن ذات لرد آلت مثلنيا بلور بدعت تيب أيديا منن باشقد مسلمان نغنر برسر ذات لر يأير ديالر بدعتشلر رجب آيدن أقليان دوغا شنو يذيذق أقمولي من بلان شو يذيذق قايتل مليا أنن رجب آيدن إلكن جوانون أقليان نماذ إكن جوانون أقليان نماذ ثانق آنون أقليان نماذ ذيا أنثان رجب آيدن يغرم بيدنج جيجثي پیغمبر بدن صلى الله عليه وسلم إسراء وميراج götürlen giyjethip şol giyje üýşmelip sadaka bermeli awayanqy süýjülük paýlamaly eýtmeli beýtmeli şoňa meňdeş kän gurrunlar ýaýra diýerler ulamalarymyzyň bellep geçişi ýaly musulman doganlar şolaryň hiç biriniň asly we esasy ýok dinimizde soňradan ýanky ýaly toslama hadislere ýa-da zaýyf hadislere esaslanyp bir zat diýipdir şeýdip alyp götürüp ýaýrak giden zatlar hiç bir sahabalardan misal üçin Rajab aýynyň ilkinji juma agşamy 10 rekat namaz kılanlygy barada hiç rivayet yok ulamalarň diýişýäli. Ya bolmasa Rajab aýynyň 27-nji gecesinde Peýgamberimiz miraja götürilipdir diýip sahabalar üýşüp arasynda jemlenip bir zat edenlikleri şu günümizde käwr adamlaryň edişýäli. Sahabalardan hiç rivayetler yok. Ya bolmasa 4 mezhep imamymyzdan Ebu Hanife, İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed Allah hemmesine rahmet etsin. Olardan bular barada hiç zat rivayet edilmendir. Sonradan näçe ýüzillensen adamlaryň özleri tapyp şeýdip gapdylynan süýjü zat ojuk-bujuk paýlap 27-nji gecesi üýşeliň diýip misal üçin ya bolmasa ýa salat ragaýyp diýilen zat hijri 400-nji ýyldan soň tapylan zat. Filistin taraplarında bir adam sesi oğudan eken şo saýda arkasynda adamlar jemläp okap başlatdy ýa soň şeýdip ýoşadan adamlar üýşüp şeýdip halkyň içine girip ýaýrak gitdi diýär şu zatlar. Hiç biri sahaba döwründe ýok. Sahabadan rivayet Allah hemmetinden razy bolsun rivayet edilen ok sahih hadislere esaslanmaýa. Ulamalarymyz şeýdip näme bellep aýdýarlar. Ya bolmasa Rajab aýynyň umumyny Rajab aýyň aýtdyk haram aýlardan. Bul aýda edip bilinçe salih ýaşy amallar etmeli, agzy beklemeli, nefil namaz okumaly. Emma Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu planın juguna tut diýmedik bolsa, plan juguna plan rekat namaz kıl diýmedik bolsa, ya bolmasa 27-nji gecesi men miraja çykan giýjämdir, şol gece üýşmeli oturmaly diýmedik bolsa, etmedik bolsa, sahabalar etmedik bolsa, onda bizem näme şu hukman şu belli bir gün bellep ýürüýte insanlara şonu şeýdip öwretmeklik ýalňyş musulmanlaryň hususan ýanky ýaly batyl we ýalan hadislere esaslanyp öwretmeklik ýalňyş. Çünkü bärde näme ba? Peýgambere töhmet we sallallahu aleyhi ve selleme diýmedik we adam diýdi diýmek ba. Bu da aýam howpul zat musulman doganlar. Misal üçin El-Hafiz ibn Hajar Tabyinul Ajab bima warada fi şehr Rajab atly kitapçygynda Rajab aýyna degişli käbirlatlary aýdyp geçen kiçije kitabyna diýe lem yerid fi fadl şehr Rajab we la fi siyamihi we la siyami şey'un minhu muayyan we la fi qiyam leyle mahsusatun fihi hadithun sahihun yasluhu lil hujja. Rajab aýynyň
Yani haram aylardan bolmagynyň daşgary ýene bir faziletiniň bardygy barada we ona mahsus orazanyň agz beklemäniň bardygy barada ýürüýse şu Recep aýyna plan güni diýip mahsus bir oraza barada ýa-da şoň plan gijesinde bir şoňa mahsus namaz bardyr diýip diýe delil bolup biljek sahih hadis rivayet edilmedi diýe gelmedi diýip aýdýar. Umumunda fazilet, umumunda ýanky faziletli aýlardan diýdik, haram aýlardan diýdik. Emma ona goşmaça şu gijesinde, şu günniýinde ondan artykmaçlyk şu fazileti bar diýip diýe näme delil bolup biljek hadis gelmedi diýip aýdýar. Hafiz ibn Hajar rahimahullah. Bu barada musulman doganlar ýanky 10 rekatlyk namazyň bidgatlygy barada, başga da Recep aýyna ýaýradylan bir sürü toslama zatlar barada başga da alimleriň sözü bar. Biz delil bolsun diýip näme ene şu iki alimyň sözüni getirdik. Yani biz diýemok bu bidgatlygyny, men diýemok ýa plana hun diýenok günümizdäki. İmam Nawawi ýalak ulu alimler aýdýar. Ondan İbn Recep el-Hanbali, İmam Suyuti rahimahullah ýaly alimler hem bellep geçýär. Başga da alimler aýdyp geçýär. Bu barada sahih hadisleriň ýokdugyny Ibn Hajar ýaly rahimahullah ýaly ulu alimler aýdyp geçýär. Biziň sözümüz öýtmesinler käbir musulman doganlarymyz. Eger häzirem şular dogurmyka diýip inanyp ýören bolsalar, ana şol alimleriň sözlerini özleri alsynlar, okap görsinler, gözleşdirip görsinler. Käbir musulman doganlarymyz häzirem düşünmän şeýle diýmek mümkin. Ay namaz da onda näme ziýany bar? Ýa oraza da näme ziýany bar diýmek mümkin. Ýene gaýtarap aýdýan musulman doganlar dersimiziň başynda da aýtdyk. Umumunda haram aýlardan bolanlyk üçin umuman nefil namaz kılmak, umuman nefil agz beklemek, zikirler etmek, ýaşy amallar etmek näme gerekli. Şol aýda şol zatlar köprak etmeli salih amallary. Emma Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem diýmedik zadyny diýdi diýip Peýgamberi guruladyk. O ýok namazlar çykaryp şunda sogap bar, ay şunu şu zikir aýtsaň plança sogap gadanýan diýmek bu näme bolýar? Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem ýalan ýönkemek bolýar. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Sahih Muslim hadis kitabynda men haddasa anni bi hadisin yura annahu kezib fe huwa ahadul kazibin diýär. Kim ýalanlygyny bilip durup meniň adymdan bir hadis aýtsa diýe iki ýalançyň biridir diýär. İki ýalançyň biri diýene ýalançyň biri şo ýalan hadisi düzýän kişi onu ýaýradýanam ikinji ýalançy boldygy diýär. Ina howp şol ýerde musulman doganlar. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem adından bir ýalan hadis aýdypdyr. Bir musulman bende onu inanyp amal etjek bolup ýör. Senem şo ýalana eger bilenden soň ýetirilenden soň inanyp şoňa amal edip ýörseň aýam bu näme ýalana golluk bermek bolýar. Başga hadisde Sahih Buhari hadis kitabynda gelýär. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: kim bil qaslayn maňa ýalan ýönköse, ýagny diýmedik zadymy diýdi diýse diýe dogzakda ýerine taýinlansyn diýe. Indi ünswer musulman doganlar şu ýerine. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň adyndan toslama hadis ýaýratmak haram. Yani Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem adyndan bir de aýdypdyr. Hadis diýip ýalan şonu ýaýratmak haram. Ünswer. Inni toslama hadisi ýaýratmak haram bolup durka. Bir jahil musulman ol toslama hadisi ananyp oňa amal edýän bolsa, oň ýagdaýyna hilek erwet siz pikirlen görün musulman doganlar. Yani 10 rekatlyk namaz barada hadis toslama onu ýaýratmakdan geçen oňa amal edýärler musulmanlar oňa amal etmäge çagyrýarlar. Ine bela nirden turýan musulman doganlar. Ine agzalyk getirýän zatlar şu bidgatlar musulmanlaryň arasyna. Ondan bir benden bir çykyp dogrusyna aýtsa, ey adamlar musulman doganlar şol bidgat bir toslap aýdyp durşuny. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem diýmändir, sahaba etmändir. Nefil namazy okujak bolsaň oka bermeli, emma nefil okujak diýip ýalandan oňa plan rekat Peýgamber gurultmalar diýse, şol ýanky aýdylan gepim dogrulygyna inanyp ýören başga bir musulman näme diýär, dawa edýär. Ýok diýär, dogry diýär. Ol ahundäde diýär, beýdi, plan tagfir pir peýdi diýip aýdýar. Ol pirem ýalňyş bilýär, pir perişte däle. Pirem bolsa, näçe ahunam bolsa, qaram bolsa, hafızam bolsa, ýalňyş bilýär. Ünswermändir. Näme ýani okadyga İmam Nawawi rahimahullah näme diýär? Ihya ulumuddin diýär, aýdylýan zatlara diýär, alynmaň diýär. Ihya ulumuddin İmam Gazali rahmetullah'ın kitabı. Emma näme? Allah rahmet etsin şu meselede ünsünden gaçypdyr. Ýazypdyr şonu. Belki şoňa ýeten näler käbir zatlar. Şoň üçin ay alim diýdi, pir diýdi diýip körek etmeler musulman doganlar. Näme etmeli? Aslyn tapmaly, gözlemeli, sahabalar edipdirmi, anyklaşdyrmaly. Emma biz näme diýäs bu günne? Alanyp ýörsiň. Şoň aslyn tap, gözleşdir diýilýär bolyn beter oňa adamdaky ay sen wahabi, ay sen bir zat diýip näme? O dogryny aýdýan adama beýdip adamdaky goýup berýärler. Ine musulman doganlar bidgatyň ziýany şu
şul bidgatın ziyany. Musulmanlaryň arasynda şu bidgatlaryň üstünde näçe agzalyklar turýar. O biraçyn ýürekden muň dogrulygyna inanýar, o biri muň ýalňyşdan düşünürjek bolýar. Şeýdip biri-biriniň gowunyna degişip, biri-biriniň hakyna girip, biri-biriniň arkasyndan gurulap, biri-birine at takyp näçe goh galmagal turýar. Ene musulmanlaryň bidgatyň berýän ziýany şul. Bidgat diýilen zat musulmanlaryň sogap mykadip soňradan dine goşulan zatlar. Delilsiz sogap mykadip soňradan dine goşulan zatlar. Din şeýdip ýykylýandyr, bidgatlaryň usulen ýykylýar. Musulmanyň arasyna agdalyk şu zatlaryň usulen girýär. Şoň üçin musulmanlaryň bir zat amal etjek bolsak, şoň soralyň Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadis gelip diýýärler, oýun şu hadis sahihmi? Haýsy kitapda wa? 4 mezhep imamlarymyz näme diýipdir? Sahabalar edipdirmi? Şonu gow edip soralyň, anyklaryň musulmanlaryň. Bu dersimiz musulmanlaryň Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifi bilen tamamlalyk. An Ebi Necih el-Erbad ibn Sariye radiyallahu anhu قال وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مؤدع فأوصنا قال أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجز وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. صحابة أبي نجيح el-Erbad ibn Sariye radiyallahu anh aýdýar, Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şeýle bir wagt etdi diýär. Şeýle bir wagt etdi diýär. Ol wagtyň täsirinden kalplarymyz titredi, gözlerimiz ýaşardy diýär. Şonu aýtdyk diýär ya Rasulullah. Sen bu edýän wagtyň, bu nasihatyň goýa bir hoşlaşyp barýan adamyň wagty nasihaty öwdü ýalakly. Bize wesiýet et, nasihat berdiýdik diýär. Şonda Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, men size diýär takwa bolmaklygyňyzy, Allah Taala'dan gorkmaklygyňyzy wesiýet edýän. Men size başyňyza hatda bir guly hem baş tünedik goýsalar, diňläp tagat etmekligiňizi wesiýet edýän diýip aýdýar. O dowam edýär. Menden soňra diýär siziň ýaşajaklaryňyz diýär. Köp ihtilaflar, agzalyklar görersiňiz diýär. Şonu diýär, "Fa aleykum bi sunnati." Siz şonu meniň sünnetime ýapyşyň diýär. We Hulafa'ar Raşidiniň diýär sünnetine ýapyşyň. 4 çaryarlaryň Ebu Bekir, Ömer, Usman, Ali radiyallahu anhum şularyň sünnetine, şularyň ýoluna ýapyşyň diýär. Azzu aleyha bin nawajiz. Azad işleriňiz bilen ýapyşyň diýär. Wa iyyakum muhdathatil umur. Dinne soňradan tapylan zatlardan äge bolun diýär. Çünki fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Çünki her bir dinne täze tapylan zat bid'atdir. Wa kulla bid'atin zalala. Wa her bir bid'at diýär azgynlykdyr. Wa kulla zalalatin fin-nar. Her bir azgynlyk bolsa otdyr diýip aýdýar Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem. Wa bu hadisi Ebu Dawud ve Tirmizi Allah ikisine de rahmet etsin rivayet edýär ve Tirmizi Allah ona rahmet etsin näme hadisun hasanun sahih diýär. Hasan sahih hadis diýip aýdýar. Diýmek musulman doganlar, ene biz Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň tawşyrygyna eýermeli. Peýgamberimiz bize näme tawşyrdy? Ihtilaflar bolar diýdi. Azalyklar bolar. Emma şonuň dermany çäresi näme? Siz meniň sünnetime we sahabalaryň 4 çaryarlaryň sünnetine azad işleriňiz bilen ýapyşyň. Şolaň edenini edin, şolaň ýolundan ýören Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti bilen ýöremeli. Dinne soňradan çykarlan zatlardan, bidgatlardan äge bolun diýdi Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ene biz musulman doganlar Peýgamberimiziň şu tawşyrygyna eýermeli. Şonu biz hak ýoly ýitirmez. Allah Taala'nın tawfiği bilen hak ýolda durar şonu musulman doganlar. Elhamdülillahi rabbil alamin.